Türkmenawatda 27-nji mektebiň uçurmy Kemran Meftiýew öz janyna kastetdi diýip Türkmen Nokot News neşri habar berýär. Neşriň çeşmelerine görä ýaş oglan özüni 23-nji ýylda bir köp gatly binadan aşağı oklapdyr. Azatlyk radiosynyň birinden habarsyz iki çeşmesi bu maglumaty tasdiklady. Neşriň habaryna görä Kemran maýyplygy bolan ejesi bilen bilelikde ýaşaýardy we maşgala ýeti ykdysady kynçylyklary başdan geçirýärdi. Azatlygyň bir çeşmesine görä Kemran Türkmenawadyň ýürütülüşdirilen 27-nji orta mektebini tamamlapdyr. Bu waka 23-nji ýylda Türkmenawadyň Gagarin etrapçysynda bolup diýip çeşme aýdýar. Ol 9 gatly jaýdan özüni zyňny we ýok bolup diýip maglumatynyň üstüne ýetirýär. Tanışlarynyň sözlerine görä Kemran saglyk ýagdaýlary sebäpli harwugulukdan 1 ýyl möhlet bilen galdyrylypdyr. Maşgala agyr ykdysady kynçylyklary başdan geçirýärdi. Bu ýaş oglan gazanç etmek üçin iş gözleýärdi. Mektep uçurumynyň öz janyna kastetmeginiň mümkin bolan anyk sebäpleri barada başga jekmejeklik eli ýeterli däl. Ýöne Türkmen Nokot News neşriniň hem de Azatlygyň çeşmeleriniň tasdiklamagyna görä maşgala agyr ykdysady kynçylyklary başdan geçirýärdi. Ýaş oglanyň tanışlary onu akylly oglan häsiýetlendirýärler we 11-nji sinfy şu ýyl tamamlandygyny aýdýarlar. Çeşmenin sözlerine görä ejeli oguldyň döwlet kömek puly bilen güni görmäge tinanşýan ekeni. Paçygaly wakadan odul Kemran ýerli kafelerde ofitsiant hökmüne işlemek üçin iş gözläpdir. Ýöne onuň iş gözlegleri netijesi tamamlanypdyr. Azatlyk radiosynyň ikinji çeşmesi Kemranyň 5 gatly jaýdan özüni oklap öz janyna kastedenini aýdýar. Ertede ikinci çeşme sebitde öz-özünü helakleýänleriň sanynyň artýanlygy barada habarlaryň bardygyny aýdýar. Ol bu maglumatlar boýunça statistika ugrundan işleýän bir tanışyna salgılanýar. Türkmenistanyň hökümeti jinaýatçylyk hadiseleri barada statistika maglumatlary jemgyýetçiligi aýan etmeýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary we çeşmeleri ýurtda yaramazlaşýan ykdysady krizisiň arasyna sosial problemlaryň barha ýetileşýänligini, ogurluk, talançylyk ýaly jinaýatlaryň köpelýänligini habar berýär. Ýöne hökümet resmileri dolandyryp bolmayan sosial problemalary ýokarlanýan jinaýatçylyk hadiselerini ýurdun ykdysady krizisi bilen ýa-da ýurtdaky syýasy atmosfera bilen ilteşdirmeýärler. Muňa derek resmiler şeýle hadiseler boýunça raýatlaryň maşgala ýagdaýlaryny we beýleki faktorlar bahan edýärler. 1-nji ýylda döwlet howpsuzlyk geňeşiniň giňeldilen mejlisinde raýatlaryň öz-özüni helaklemek ýaly ýagdaýlaryň psihiki bozulmalar, spirtli içkiler, psikotrop maddalar, raýatlaryň maşgala ýagdaýlary ýaly faktorlaryň täsirinden döreýänligi barada maslahat edildi. Ýöne raýatlaryň durmuş gorawsuzlygynyň ýurtda giň ýaran işsizligiň ykdysady kynçylyklaryň bu ýagdaý bilen mümkin bolan ara baglanyşygy agdalmady. Azatlyk radiosynyň habarçylary ýurdun durly künjeklerine käbir mektep uçurumlarynyň öz-özüni helaklemek ýaly ýagdaýlary boýunça mundan odalam habar berdi. Bu ýagdaýlar synçylary görä kämillik ýaşyna ýetmedik ýetginjeklere mekteplerde berilýän bilim terbiýanyň hili, ýaş ýetginjeklere ahlak we durmuş gymmatlyklarynyň öwredilmegi, olaryň durmuşa taýýarlanylmagy, galy bertede raýatyň zähmet we durmuş gorawlylygy, ykdysady problemler boýunça çynlyky sorawlar döredýär. Şeýle-de bu problemlere döwletiň çözügi tapmak islegine, ukybyna we mümkinçiliklerine üns çekýär. Altınasır Öýjükli Aratnaşyk kärhanasynyň Liwap vilayatynyň kedarasynda müşterilere täze sim kartalaryň satylmagy besedildi. Şeýle-de kärhana öz hyzmatlary üçin müşterilerden tölegleri kabul etmeyi hem togtatdy. Kärhananyň Liwapdaky hünärmenleri munyň sebäplerini ýurtda aýnazar atly täze Öýjükli Aratnaşyk ulgamynyň işe girdilmegine garaşylýandygy bilen düşündirýärler. Munyň bilen bir wagtda ýurtda mobil aratnaşyk hyzmatlarynyň hem petegatçyar. Liwapdaky habarçymyzyň maglumatlaryna görä, Altynasynyň vilayatyň administrativ merkezi Türkmenawat şäherindäki edarasynda işleýän hünärmenler indi 2 aý bäri täze sim kartalaryň gelmeýändigini gurrun berdiler. Şeýle-de häzirki wagtda mobil telefonlarynda pul serişdesi gutaran müşterileriň aratnaşyk hyzmatlary ketilýär. Müşteriler mobil telefonlaryň gaýtadan işlemek üçin zeruri bolan pul serişdesini sim kartalaryna salyp bilmeýärler. Altynasyryň ofislerine resmiler bu ýagdaýlaryň sebäpleri barada ilaty resmi düşündürüş bermeýärler. Ýöne Azatlygyň habarçysy bilen anonimlik şertinde söhbetdeş bolan hünärmenleriň sözlerine görä, munyň sebäpleri ýurtda aýnazar atly täze Öýjükli Aratnaşyk ulgamynyň işe girdilmegine garaşylýandygy bilen baglanyşykly. Häzirki wagtda Altynasyryň dol ýapyljakdygy ýa-da onuň ygtyýarlyklarynyň täze aýnazar kampaniýasyna geçirilip adynyň
ötgödüljekdigi barada gurrun edilýär. Ýolbaşçylar munyň şu ýylyň sentýabrynda Garaşsyzlyk bayramynda belli boljakdygyny aýdýarlar diýip, Altyn asyryň efirde adynyň tutulmalygyny soran bir hünärmeni habarçymyza gurrun berdi. Belletek Altyn asır ýurtda mobil hyzmatlaryny hödürleýän ýeketäk öýjükli aratnaşyk ulgam bolup, ol ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýeti görnüşindäki kärhanadyr. 2017-nji ýyla çenli ýurtda ýene bir has takygy MTS Türkmenistan mobil aratnaşyk operatory hyzmat edýärdi. Şol ýylyň tomsunda türkmen häkimetleri bu operatoryň ýurtda iş alyp barmak boýunça şertnamasynyň möhletini uzaltmakdan ýüze wurdular. Belletek Aýnadar atly täze öýjükli aratnaşyk ulgamyny işe girizmegiň planlaşdyrylýandygy barada türkmen hökümeti we media terişdeleri ilkinji gerek şol döwür ýagny 2017-nji ýylyň 23-nji iýununda geçirilen hökümet mejlisinde gurrun gozapdylar. Şol mejliste türkmen hökümeti Aýnadaryň Aşgabat şäher telefon ulgamy ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň düzüminde döredilýändigini habar berdiler. Şonda Azatlygyň hökümete ýakyn ynamdar çeşmesi Türkmenistanda täze döredilýän mobil aratnaşyk ulgamynyň Aýnadar adynyň Aýnabat we Nazar diýen adamlaryň atlaryndan alınýandygyny aýdypdy. Olar mobil bazaryna ýurdun prezidentiniň ýakyn töwerekleriniň goldagy esasynda erkin we kanuny bätleşik düzgünlerini bozmak bilen ýokardan ornaşdyrylýar diýip çeşmämiz belläpdi. Türkmen häkimetleri bu maglumaty häzir çenli ne tasdikladylar ne de inkar etdiler. Şondan bäri türkmen hökümeti we media terişdeleri bu täze mobil aratnaşyk ulgamy barada gurrun gozamadylar. Ýöne Altyn asyryň Türkmenabatdaky edarasynyň hünärmenleri täze ulgamyň şu ýylyň sentýabrynda işe girdilmegine garaşylýandygyny aýdýarlar. Olar täze ulgamyň işe girdilmegi bilen vilayatdaky Altyn asır kärhanasynyň işgärleriniň 50%-iniň işden boşadylmalydygy barada buýrugyň gelip gowşandygyny hem belleýärler. Häzir haýsy hünärmenleriň işde galmalydygy we kimleriň işden boşadylmalydygy öwrenilýär diýip lewaply hünärmen aýtdy. Azatlygyň baýdylanlar barada Altyn asır öýjükli aratnaşyk kärhanasyndan we Türkmen aratnaşyk agentliginden goşmaça maglumat almak boýunça eden ýygyderli synanşyklary netije bermedi. Altyn asır kärhanasynyň öz hyzmatlary üçin müşterilerden tölegleri kabul etmegi besedendigi barada Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysy hem maglumat berýär. Onuň sözlerine görä sim kartasynda pul gutaran adamlar aratnaşyksyz we internetsiz galýarlar. Munyň bilen bir wagtda Lewapdaky we paýtagtdaky habarçylarymyz mobil aratnaşyk hyzmatlarynyň hiliniň pese gaçandygyny hem habar berýärler. Olaryň sözlerine görä aratnaşyk ýygyderli kesilýär. Sim kartadaky pulu barlamak hyzmaty we mobil hasaba doldurmak işlemeýär. Kärhananyň 88 belgi bilen qarz alyp bolýan hyzmatlary hem elýeterli däl. Internetiň tizligi hem öňküsünden de pese gaçdy. Bu ýagdaýlar indi bir aý bäri dowam edýär. Altyn asır öýjükli aratnaşyk kärhanasy Türkmenistanyň aratnaşyk ministrliginiň we Türkmen Telekom döwlet elektrik kompaniýasynyň kararlary esasynda 2004-nji ýylyň iýun aýynyň 10-uny döredildi. Kärhana bütün dünýä öýjükli aratnaşyk assosiasiýasynyň GSM standartynyň agzasy bolup, TMS 43802 indeksli belgisi esasynda resmileşdirilýär. Şu günler Mara welaýatynyň Garagum etrawyna kärene ýerlerinden ikinji hasyl almakçy bolýan käbir daýhanlaryň ekin meýdanlary häkimetler tarapyndan sökülýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy habar berýär. Onuň maglumatlaryna görä kärene ýerlerinden garly hasylyny ýygnap bolan käbir käreneçiler buğdoýyň ýygyany öz ekerançylyk ýerlerine mekkejegün ekipdirler. Daýhanlar buğdoý hasylynyň ýygynyň mekkejegün ekip özleriniň kärene ýerlerinden ikinji gedek hasyl almak isleýänliklerini aýdýarlar. Ýöne ýerli häkimetler daýhanlaryň sözlerine görä muňa garşy çykýar. Mekkejegün ekilen ýerleri traktor bilen sürüp ekinleri aýyrýarlar diýip bir daýhan Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ekinleriň sökülmegi boýunça ýerli häkimetler daýhanlaryň sorawlaryny kanagatlandyrmaýarlar. Ýöne bir arçynlyk wekili etrawyň ekerançylygy niýetlenen kärene ýerleriniň hususlaşdyrylyny barada çaklamalary öňe sürýär. We Garagum
etrafına Mekkejewin ekilen yerlerin sökülmegini bu ýagdaý bilen ilteşdirýär. Şeýle-de arçynlyk bu ikili welaýatyň beýleki etraplarynda da döwlet hiýetçiligindäki köp käreni yerleriniň hususlaşdyrylynyny öňe sürýär. Türkmenistanda soňky ýyllarda döwlet hiýetçiligindäki destgalaryň we edara kärhanalaryň hususlaşdyrylmagy batlanyny. Ýöne Azatlyk radiosy Mara welaýatynyň Garagum etrapynda we beýleki etraplarına daýhanlaryň kärine yerleriniň hususlaşdyrylanyny baradaky öňe sürmeleri welaýat häkimligine tasdikledip bilmeýär. Türkmenistanyň berk döwlet gödäwçiligindäki oba hojalyk puwdagyny kärençiler köplenç plan borçnamasy esasyna döwlete hasyl tapşyrýar. Hökümet 2018-nji ýylda ýurdun oba hojalyk puwdagyny zähmet gatnaşyklaryny täzeden düzgünleşdirdi. Türkmenistanyň orok mewsümine iýunyň başlaryna girişildi we aýyň ahyryna çenli buğday plan borçnamasynyň dogly ýerine ýetirilenligi oglan edildi. Mekkejewin may iýun aýlaryny ekleýär. Geçen aý buğday hasylyny harmana tapşyryp kärine ýerine Mekkejewin eken bir daýhan kyn şertlerde öz hojalygyny we mallaryny gyşdan çykarmak üçin eken Mekkejewin ekinniň häkimiýetler tarapyndan sökülmegine nägililik bildirýär. Daýhan etrafyň kyn durmuş şertlerine çörek getir etmeçiligi, ilatyň azyk paýlarynyň wagtyna berilmezligi, hususy dükanlarda unyň bahasynyň ýergiderli ýokurlanmagy ýaly problemler bilen delillendirýär. Daýhanlar bu meseleler boýunça etrap häkimine arz şikaýet bildirmegiň netije bermeýändigini aýdýarlar. Bu aralykda soňky ýyllarda senagatçylar we telekeçiler birleşigine agza hususy kärhanalar ýurdun oba hojalyk puwdagyny işçileşip başlady.